Jiger parlar, çalnana sağlar, häýetiler dağ düz aylanar demin. Dutarga jol çalnana sağlar, bugun sizin bilen saylanan zekin. Assalamu alaykum Türkmen halkynyň milli zer gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň saýasyna her günümiz toya bayram etsenýän edi diýleşler. Türkmen wagtlar raja ýalamana bilşiňiz ýaly saylanan zekinat gepleşigimiz aýdyk derligine ýadga edýär. Şonu görýän bolsaňyz biziň gepleşigimizde has zekinni, has tapawutly çağajyklarymyz myhmançylykda bolýar. Elbetde çağajyklarymyzyň okuýup başarnyklaryny seýlemek üçin biziň usat aýdymçylarymyz, halipalarymyz bize myhmançylykda bolýar. Indi edi diýleşler. Elbetde bugünüm 1 iyun. Çağlar gorama halkar günü münasibetli. Bize SMS ýollan iýleşlerimiz de şolaryň haýyşdy boýunça biz bugün şol gepleşiklerimizin arasynda has zekinni, has tapawutly çağajyklaryny okuýup başarnyklaryny tomaş etmäne çagyrýar. Gepleşimizin başına gelen oğudan acayip sağlar bilen oğudan aydın sağlara devam edelim. Beydiydiğim mehrivanlar gepleşimizin başına şeyli ovalı aydımlar bilen, ovalı mukamlar bilen bizim saylanan zekinimiz mıyıkmançılık atmıştı. Has doğrusu Mekan Çaryarov. Men özüm görüm verip oturma ne dediler. Özümü tomaş edin, sayınlan. Ne diýdiler falana zekinat gepleşigimiz sizin bilen dowam edýär. Bu gepleşigimizde biziň ustad aýdymçy Mahmal Sesli denanymyz Aýna Seyitgulyeva. Bu gepleşigimizde adymyzdan belli bolýar falana zekin. Siziň hem bir kiçijek muştaklaryňyz bar. Falana zekinlerimiz bar. Ýürüýte daş welaýatlardan, etraplardan gelip bu gepleşigime gatnaşýarlar. Eger mümkin orta gepleşigimiz şu ýerine şu zekinlerimiz çagyraýaly. Onu höwes bilen. Ondan edileşler saylanan zekinat gepleşigimizde saylanan zekinlerimiz bilen dowam edýär. Biziň ene bugünkü gepleşigimizde saylanan zekinimiz Mekan Çaryarov. Mekan Çaryarov. Mekan gepleşigimizde hoş gördük. Tamam. Mekan jegimiz ýürüýte, ýederin geldiň? Mar welaýatynyň Takarçay etrafyndan geldim. Berekella. Özüň näçe sınıfda okuýan? 7-nji A sınıfda okuýan. To'lama. Ayna malum, biziň saylanan zekinimizin şeýle bir sesi odan. Aýdymaydy şey. Bir özüňe gyzyklanýan soraglary bagys arkaýyn bereberin. Mekancygym näçinji sınıfda diýdim? 7-nji A sınıfda okuýan. To'lama. Sen ne hil aýdymlar aýtmak owarýan? Halk aýdymlarmy, estradamy? Ya menki ýany opera aýdýarmy? Estrada. Estrada to'lama. Ayna malum, ki alyp opera aýdymlar aýtmakla owaranmy? Doğru. Aýdy bilersiňmi ka? Mekan opera aýdymlaryndan aýtyp gördüňmi? Oýan başda aýdýardym, indi estrada aýdym. Ödem ýürüýte mar welaýatymyzdan gelen falana zekinat gepleşigimizde maňa öz SMS ýolady. Men aýdym aýtmakga gowerýän, özüniň videosyny uratdy. Menem görsem, ene hakykatdan falana zekin halapalarymyzdan gördük. Tamaşaçylarymyzdan diýsen gowerdiler. Gepleşigimizde ýürüýte sizin bilen görüşmegi maksat edinip, ene aýna malumam gördüm. Sizin görüşmegi diýsen arzu edip ýören eken. Biziň falana zekinimiz. Sağol jigim, sağol Mekan. Indi falana zekinimizin owazy neştäýäli? Ulu höwes bilen. Bu gepleşigimizde sen kim bilen geldin? Doğanam bilen. Doğanam bilen geldin. Ona häzir gitara sazry alyny saňa alyp berýär. Näle aýdym ýerine türüp berjek? Sen garrama ejizam.
Berekella. Gitara çalmakla kimi öğretti sana? Kakam. Halipan kim? Halipam, kakam, Bekkiyev, Çarya. Berekella. Kakan öğretti gitara çalmakla. Awa. Tuğulama. Onu bizden saylana dekilmez, hakikatten saylana dekine kenne. Elbette. Mekan be. Eyem dine gitara sağırı ala sağa çarp berenin üçün aynı mol sana hayrana garlay. Inni gepleşigimizde yine bir soğudun bağ olmarsın doğrudan. Awa. İnni hadir ne alayım yerine tut verecek? Enelerin buydu sen aydım yarına yatıp verecek. Çağrı arfın yerine getirmegine bir ajaýyp aýdymy emejen bilelikde tomaş etdik. Mekan köpkö sag bol.
Awa sağ olun. Hakykatdan hem saylanan zekin, benim saylanan zekinmi, doğru değil mi? Elbette. Men wara, ştaýda bir dat bellek geçetim gelýärdi. Mekanjygymyz tüweleme şeýle gowy sesi we gowy diýär. Men haladym. Sesi arasaja, durja, hemde sesinde bir hil mulaýymlygam bar, owadanlygam bar, duýuwan bilýär. Hemde estrada gaýnularyny alyp owadanlap aýdym, owadan ýerine ýetirýän eken. Türkmenlerde şeýle nakıl wada, miweli ağaçyň näçe miwesi köp boldukça baş aşağı bolýar diýär. Şo häsiýeti duýdum mekanjanda. Bizim saylanan zekirmizem şonum, men bilen habarlaşyp saylanan zekin gepleşýär, SMS ýollady. Men hem gördüm mine Hülyaly Doğrudanam bir zekine gede çağlan içine saylap seçip mekancygymyzy gepleşmede çağırdyk. Aýna Seyit Gulyba bir görşäýet edim bir ses bilen bir maslahat dalsadym, meni her gaýnalar etsim gowy bolýar diýip. Ene arzuňa ýetdiňmi? Tüweleme mekanjan men saňa sunat eleminde ulu üstünlükler arzu edýän ýanky diýişmýaly nakla eýerip ýöre. Beýle zekin tebigy taýdan hemmekşe berilen ok. Sesini aýap saklap, ýurdumyza belli tanymal, ýurdumyza wepaly ilhalar aýdymçy bolup ýetişmegiň arzu edýän. Ona mekan gepleşimine gatnaşan üçin köp sawal sanaýan. Inne mekan sen wakal aýdymlaryny bilýän idim. Awa. Hani näme aýdym bilýän? Ne sakrasın. Tüweleme atta geldi Halypamydan 3 saatlyk bilen ýerine ýetirdi. Türkmenistan halk artisty Halypamyd bilbil sesli medeniýet şahberdi we de bulaýdym ýerine ýetirdi. Inne bulaýdym kim ýazdy sazyny bilýänmi? Elbette bilýän, bizim usta Halypamyz Nur Halmamedy. Berekella tüweleme. Kompozitornyň kimligini bildiň mekan. Berekella. Inne ilkinji tapar kim ýerine ýetirdi? Bilbil sesli medeniýet şahberdi we ýerine ýetirdi. Berekella tüweleme. Tüweleme. Ýani opera aýdymlaryny aýtmakly gowy ýanydy. Aýnamal mümkin bolsa görüş oturan ýerimizde kiňe birlikde bir aýdym ýerine ýetirip beräý. Wah şon diýjek boldum da ikimiz ýerine ýetirýär diýjek boldum. Mekan taýarmy? Hani ulu we şarkıçy işler edelmi? Halypa siz başlaýyn. Korkýanmy? Korkma jigim tüweleme owadan sesin wa. Bahar meylisine çıktan tirana Türkmen sehrasının alır gülleri Başın sıypam seni koyar hayrana Bilen dağlarıyla Ösen elleri Başın sıypam seni koyar hayrana Bilen dağlarından Ösen yerleri Lay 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 la la lay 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 la la lay La la lay La la lay Hey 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 Berekella. Köp sağ ol. Sağ ol. Mekan Çaryarov. Bugün gepleşýän myhmançylykda geljekde Türkmenistan diýarymyzda iň ur wepaly ýaşayan biri bolup ýetişmegiň tüý süremizden arzu edýär. Sağ ol. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýar. Ene diýleşler Mekan Çaryarowyň çykyşyna tomaş etdiňiz.